Salam mehriban iman nakı doğanlam. Salam qadırdan illeşler. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiniz. Her birinizi bu teleekranın önünde görmek ve sizin bizim gepleşiklerimizi iyidi giderli seyredip olardan acayip hakikatları öğrenmeniz bizi de beğendirýär. Bu gepleşiklerimiz arkalı sizin yaradıcı Rabbimizi tanımaňyza ve ona olan imanınızda berkäp ösmeňize ve bular arkalı bolsa bereketlenmeňize koşant koşup bilendir diýip umyd edýärim. Amerikada bir köne, yıkılan bir jaýy alıp, ondan owadan we täze bir jaý dikeldiýän ustalar barada bir telewizyon programmasy bar. Adamlaryň bejerip bolmaz diýip taşlap zyňyk giden jaýlaryny satyn alıp, olary täzeden dikelip, tanap bolmayan bir görünüşde bejerişleri diýsen hayran galdyrjydyr. Kimdir biri ýaşaýan jaýyny bejermän, gurman, onun könelip, erwet bolmagyna ýol berýär. Emma başa biri dikelip bolmaz diýilýän jaýy hem dikelip, onu täzelep, odan bir jaýa öwrýär. Muňa meňzeşlikde biziň durmuşymyz hem ýa dikelip awadanlaşýar, ýa da ýykylyp derbi dagyn bolýar. Aslynda her bir insanyň durmuşy derbi dagynlyk ýoluna barýar. Çünki baştan başlap adam atanyň we howenäniň boyun bolmazygy netijesinde insanlarda günä ýaşaýar. Günä bolsa biziň durmuşymyzy derbi dagyn edip bizi Hudaýdan hem aýrýar. Şeytan hem bütün güýjü bilen içimizde olan günälerimiz bilen bizi dudaga salyp, bizi soňuna cehennem oduna tarap alyp barmak isleýär. Bizi bu ýagdaýymyzdan halas etmäge ne güýjümiz, ne insan akyldarlygymyz, ne de insan tarapyndan döredilen dinler başarar. Hudaý bolsa dikeldijidir ve ona inananlaryň ýykylan durmuşlaryny hem dikeltmegi ol başarar. Eger Hudaýyň bize olan söýgüsi we merhemeti bolmadyk bolsady, biziň her birimiziň ömrümüz soňuna baky höküme duçar bolardy. Ine içimizde ýaşaýan, bizi ölüme alyp barýan günäniň ygtyýaryndan gutulmak barada we Hudaýyň bize İsa Mesih'te beren täze durmuşunnaky bize berilen güýç, ýagny mukaddes ruh barada öňkü gepleşimizde öwrenip başlan Rimleriň hatynyň 8-nji babynda ajaýyp hakykatlar bize öwredilýär. Gelin bilelikde bular barada öwrenmegi dowam edeliň. Men ilki 8-nji babyň dowamyndan käbir aýatlary okumak isleýärin. Ýazgylar şeýle diýär. Şoňa görä-de, ey doganlar, bizni insan höwesleriniň talaplaryna göre ýaşamagy borçly däldir. Eger siz insan höwesleriniň talaplaryna göre ýaşasaňyz, ölerseňiz, emma insan höwesleriniň yaman işlerini mukaddes ruhun güýji arkaly ýok etseňiz, ýaşarsyňyz. Sebäbi mukaddes ruha erýänler Hudaýyň perzentleridir. Hudaý bize öz ruhuny berdi. Ol muny gaýtadan gul bolup, gorkuda ýaşamagymyz üçin däl, eýsem onuň perzentleri bolup, mukaddes ruh arkaly Abba atam diýip çağırmamız üçin amal etdi. Mukaddes ruh biziň ruhumuz bilen birlikde Hudaýyň perzentleri digimede güwä geçýär. Bu taýda her birimiziň öňümizde saýlamaly bolan iki ýol bardygy barada aýdylýar. Biri bizi ýaşaýşa, çyn batlylyga, dikeldilen durmuşa we soňuna hem yaradan Hudaýymyzyň ýanyna alyp barýar. Beýleksi bolsa ölüme, diňe bir beden taýdan ölüme däl, baky ruhu ölüme we soňuna baky Hudaýdan aýrylyp
cehenneme bizi alıp barya. İmanlı bolup da günäli höweslerimizin we isleglerimizin boyunturugunda ýaşamagy dowam etsek, towba etmesek we Hudaýyň mukaddes ruhuny gamgyn etsek we dowamly ýüregimizi gatasak, onu ölümüň bize garaşýandygyndan ýazgy bizi habardar edýär. Hudaý İsa Mesihe halasgary we Rebbi hökmüne iman edenlere olara günäli durmuşdan yeňişli ýaşamaga ýardam eder ýaly özüniň gudratly mukaddes ruhuny berdi. Biz günäli höweslerimizi we günäniň güýjüni diňe ol arkaly, ýagny mukaddes ruh arkaly yeňip bileriz. Ýagny isleglenmedi, höweslenmedi, mukaddes ruhun islegine we hakykatlaryna boyun etsek, öz düşünjelerimizdir pikirlenmedi, Hudaýyň mukaddes ýazgylaryny beýan eden hakykatlar bilen we hakykatyň özü bolan İsa Mesihiň durmuşy we taglimaty bilen täzelesek we bu hakykatlar esasyna durmuşymyzy gursak, şonna biz ýaşaşa eýe bolarys. Şonna bizi güne yeňip bilmez. Çünkü İsa Mesihe iman arkaly mukaddes ruhu kabul edip, ona eriyenler Hudaýyň perdentleri boldular. Ýagny köne näletden azat boldular. Gulçulukdan azat boldular. Hudaýyň perdentleri bolmak bizim halklarymyz arasynda näwelli bolan bir düşünjedir. Çünkü bu hakykat ank edici bir hakykatdır. Bu insan düşünjesinden şeýle bir belentdir we akyla sygmazdyr. Nädip? Bir gul kimin bolan, topraktan yaradylan insanlar Hudaýyň perdendi bolup biler. Biz insanlar üçin mümkin bolmadyk zady hemişe-de Hudaý berja edip bilýändir. Hudaýyň häsiýetine mümkin bolmadyk, akyla sygmadyk zatlary edip bilmek bardyr. Ol Hudaýdyr. Ol insany yaradanna özüne iň ýakyn biri bolup bilmek üçin we onuň ajaýyp häsiýetlerini we bereketlerini bile paýlaşmak üçin yaradypdy. Emma boyun bolmazlyk netijesinde güne ara girip bu gatnaşyk bozuldy. Ýöne Hudaý bu ýagdaýdan hem merhemeti bilen çykalga üpçün etdi. Ýagny özündäki baky, gudratly sözüni yer ýüzüne iýerip, ol arkaly günäniň muzdy bolan ölümi hökm etdi we ona iman etmek arkaly bolsa, ol ýykylan gatnaşygy dikeltdi. Bizi perzentleri kimin ogurluga aldy. Bularyň barına bolsa, Hudaýyň ajaýyp söýgüsi we merhemeti diýilýändir. Ogurluga ýa-da gyzlyga alınmak köp bolmasa da, käbir halatlarda bizim jemgyýetimizde bar bolan zatdyr. Käbir maşgalalar öz çağalary bolman ýagdaýynda yetimler öýünden bir çağany ogurluga ýa-da gyzlyga alýarlar. Ýa-da ýakyn garyndaşlarynyň çağasyny ogurluga alýarlar. Meniň özümem 10 aýlyk wagtymda ejemiň daýdasy tarapyndan ogurluga alınıpdym. Men bu maşgala getirilen günümden başlap olaryň öz oglu hökmüne kabul edildim. We olaryň bütün emläginiň we at awraýynyň miras düşeri boldum. Men ol maşgala bir gul ýa-da hyzmatkar hökmüne getirilmän bir ogul hökmüne kabul edildim. Meni kabul eden enem atamyň söýgüsi we aladasyna öz oglu kimin ularlyldım. Men olaryň maşgalasyna beden taýdan olardan dogulmasamna, olaryň öz hakyky oglu kimin kabul edildim. Muňa meňzeşlikde biz hem Hudaýyň iradasy bilen İsa Mesih arkaly Hudaýyň perzentleri bolup bilýäris. İsa Mesih'e imanımız arkaly bize verilen mukaddes ruh bizdäki gorkyny, umytsızlygy bizden aýrýar we bizim kawrymyzda yaradany bizi söýýän ata hökmüne, Abba ata hökmüne tanadýar we bizi Hudaýa ýakynlaşdyrýar. Biz İsa Mesih'e iman etmänkä
kalımızda bir gulun, hizmetkärin, hojoynyň öňünde bolşy ýaly gorkuda, umytsızlykda ýaşaýardyk. Hudaýyň bizi kabul edip etmejegini, bizden doly razymy ýa-da däldigini bilmeýän biri ýalydyk. Emma İsa Mesihiň bizi halas etmek üçin eden işlerine, onuň gökden gelen halaskärdigine inanmamyz arkaly bolsa, bu gulçulukdan azad edildik. Günälerimiziň we şeytanyň ygtyýaryndaky gulçulukdan azad edilmegimiziň özü de Hudaýyň bize görkeden iň belent rehimidir. Emma Hudaý bolsa, munuň üstüne bizi özünüň perzentleri hem etdi. Bu bolsa Hudaýyň akyla sygmaz we bizi hayran galdyrýan merhemetidir. Ine bu sebäpden bizni gorkuda we umytsızlykda ýaşaman, Rebbimiz Hudaýyň ýanyna doly ynam we umyt bilen baryp bilýäris. Biz Hudaýa öz güýjimiz ýa-da akylymyz bilen ýakynlaşyp bilmesek-de, Hudaý bize İsa Mesih arkaly ýakynlaşdy. We özüne gelip bilmemiz üçin ýol, hakykat we ýaşaýyş bolan İsa Mesihi bize iýerdi. Gadyrdan doganlarym, belki siz bu wagt hem bir aladanyň, umysyz ýagdaýyň içindesiňiz. Sizi üncü alada salýan ýagdaýlar bardyr. Siz bu ýagdaýyňyzda sizi söýýän we siz üçin alada edýän göklerdäki ataňyzyň ýanyna barın. Ol biziň her birimiziň aladamyz edýän we hemişe hem gowy maksatlary bolýan söýgüli Hudaýymyzdyr. Kalbyňyzda mukaddes ruhun, siziň ruhuňyza berýän Hudaýyň perzendi diňize güwäligi barmy? Özüňiziň Yaradanyň perzentleri bolandygyňyza inamyňyz barmy? Bu inamy bize nähildir bir dine inanmaklygymyz, ýa-da peýgamberlere inanýandygymyz, ýa-da bir dini däpde surlary berja edýändigimiz, ýa-da gowy işler edip gowy adam bolmaga hereket etmegimiz bize bermeýär. Muňa biz diňe Hudaýyň mukaddes ruhunyň kalbymyza gelmegi arkaly ýetip bileris. Mukaddes ruh bolsa, İsa Mesihi tanap, onuň göklerde Reb Hudaý bilen bir bolan, Hudaýyň älim jahany yaradan sözüdigine. Soňra bolsa, bizi halas etmek üçin yer ýüzüne bir insan keşfine girip gelendigine. Mukaddes we kämil durmuşda ýaşap, Hudaýyň dogrulygyny berjay edenine we biziň günälerimizi öz üstüne alyp bir gurbanlyk guzu kimin mukaddes ganyny haştaky ölümine dökendigine we soňra ölümü hem ýeňip üçülenji güni ölümden dirilenine we göklere şöhratyna we gudratyna göterilendigine we ozalky ýeri bolan Ata Hudaýyň sagyna oturandygyna we şol ýerden hem bütün adamzady ahiretde höküm etmäge geljegine iman edip onu kabul edenlere berilýändir. Diňe şonna biz Hudaýyň perzentleri bolup bileris. Köplenç ýerdäki atalarymyzyň balalary bilen ähli zadyny paýlaşyp, bar emlägini olara miras hökmünde berýär. Hudaý hem İsa Mesihi iman edenleri älim jahannaqy we göklerdäki bar ajaýyp baýlyklaryny olar bilen paýlaşmak isleýär. Şeýle ýagdaýy göz öňüne getirjek bolun. Siz bir ýerde Erwet hojoýynyň eline gul kimin eziýet çekýärsiňiz. Özüňizi batly etmäge dyrjaşýarsyňyz, jan çekýärsiňiz. Bu gulçulukdan azat bolmak isleýärsiňiz, emma başarmaýarsyňyz. Ýöne bir gün dünýäniň hemme gowluklaryna, baýlyklaryna eýe bolan, eli uzadan ýerine ýetip biljek, ähli güýje we gudrata we ygtyýara eýe bolan biri sizi bu Erwet hojoýynyň elinden tölenmeli bahasyny berip, töläp sizi azad etmek isleýär. Diňe bu bilen hem çäklenmän, sizi ogulluğa hem almak isleýär we sizi bütün bar zatlarynyň miras düşer etmek isleýär.
Siz bu azatlığı kabul edermesiniz? Bu üçün beğenermesiniz? Eger biz özümüzün ne derecede günahının ve canımızın düşmanı, şeytanın eline elhenç ve ervet ýagdaýdadygymyzy bilsedik, onu bize rehim ve merhamet eden Hudaýymyzyň bizim üçin İsa Mesih'te üpçün eden bu ajaýyp gymmatlyklaryna mätäşdigimizi düşünerdik ve ummasy şükürler bilen ona inanardyk, onu kabul ederdik. Şeýlelikde perzentleri bolan bolsak, ona miras düşerdiriz. Hudaýyň miras düşerleri bolýan bolsak, ona İsa Mesihiň hem mirasdaşlarydyryz. Biz İsa Mesihiň gören görgülerine şärik bolýan bolsak, ona onuň şan şöhratyna hem şärik bolarys. Hudaý bizi diňe bir günäniň näletinden halas edip, biziň munasip bolan gahar gazawyny bize bermedi. Çünkü günäler üçin bolan Hudaýyň gahar gazawyny İsa Mesih özü üstüne aldy ve bu sebäpden hem eziyet çekdi. Öldürildi ve ruhu taýdan watlaýynça Hudaýyň nazary ondan aýryldy. Emma ol ölümi yeňdi ve gelen yerine baky mekanyna, göklere, şöhratyna göterildi. İsa Mesih özüniň eýe bolan ähli mirasyny özüne iman edenleri bilen paylaşýar. Efesler hatyň 1-nji babyna ýazgy bu barada şeýle diýär. Ol Mesih arkaly bizi göktäki ruhy ýalkanyşlaryň ählisi bilen ýalkady. Hudaýyň özüni söýýän perzentleri üçin taýýarlan bereketlerini we baýlyklaryny, ajaýyp cennet mekanyny insan ýüregi we akyly hatda aň ýetirip hem bilmez. Olar şeýle bir gözeldir, ajaýypdyr welin. Olar hatda hyýal arzuwlarymyza hem sığmaz. Bu arada ýazgy şeýle diýär. Hudaýy söýýänler üçin onuň taýinlanýanlaryny ne göz görenler, ne de gulak eşdipdi, ne de insan akyly çaklapdy. Ýagny hyýal hem etmänni. Bu dünýäde baý adamlar ýa-da paçalardyr, prezidentler, owadan şäherlerdir baglary öz şan şöhraty üçin gurýarlar. Ve köplenç diňe özleri hem olardan peýdalanýarlar. Köpçülik halk olardan peýdalanyp bilmeýär. Ve ol gurulan şäherler we owadanlyklaryň hemmesi alyp görsek wagtlaýanlar. Döwür geçip şan şöhrata beslenen şäherler harawaçylyga hem öwrülip galyp bilýär. Emma Hudaýyň guran cennet mekany bakydyr, sarsmazdyr we şan şöhraty bütün adamzadyň döredýän iň gowy zatlaryndan hem belentdir. Ve Hudaý bu cennet mekanyny ve onnaky ähli bereketlerini almaga özüne iman edip, onuň üpçün eden İsa Mesih'täki gutuluşyny kabul edenleriň her birine mümkinçilik berýär. Diňe bular hem däl, Yaradan şan şöhratly Hudaýyň özü biziň bilen bile bolmak isleýär we ol ýerde bile bolar we biziň aramyzda ýaşar. Onuň mukaddesligine, şan şöhratyna we huduruna perzentleri kimin biz hem ýaşarys. Bu bolsa akla sığmaz ajaýyplykdyr we insan kalbynyň aslyna seretsek küýseýänidir. Çünkü Hudaý bizi baky ýaşaýşa goşmamyz üçin yaradyp, munyň kepili hökmüne bize mukaddes ruhuny İsa Mesih arkaly berýär. Hawa biz bu wagtlaýyn geçeçi dünýäde belki de dünýä ölçegleri bilen baýlyklara ýa-da nähildir bir derece, beýiklige eýe bolup bilmäris. Emma İsa Mesih'e iman eden her birimize Hudaýyň ummasız baýlygy, akyldarlygy, gudraty we ruhu bereketleri bardyr. Ve biz diri, baky Hudaýyň bakyetde ýaşajak we onuň ähli gowluklaryny, bereketlerini, ajaýyplyklaryny paýlaşsak, miras düşerleri, perzentleridiririz. Wagtlaýyn ömrümizde İsa Mesih'e olan imanymyz üçin görgülere, kynçylyklara ve izarlamalara hem sezebar bolup bileris. Wagtlaýyn bedenimiz belki sırkawçylyklara,
we eziyetleri hem baştan geçirip biler. Emma şonna da biz umiddan düşmeli däldir. Çünkü bize sarsmaz, baqı olan täze beden berilýär. İçimizde olan Hudaýyň mukaddes ruhu bolsa, bize bulary hemişe ýatladyp, bize rahatlyk we umid berýär. Bu dünýäde baştan geçirjek kynçylyklarymyzda hem Hudaý bizi ýeke goýmady. Bize ýardam etjek we hatda bizim üçin töwella etjek ruhuny kalymyza berdi. Rimlere hat bu barada şeýle dowam edýär. Meniň pikirimçe, şu wagtky görgülerimizi bize aýan boljak gelecekki şöhrat bilen deňeşdirip de bolmaz. Biz insanlar bu dünýäde şöhrata beslenmedik we bizi dolu batly edip bilmejek zatlar üçin we ideallar üçin görgülere duçar bolýarys we kynçylyklara çydaýarys. Emma İsa Mesih'e olan imanımızı goramak ve onun hatirasyna görjek görgülerimiz bolsa, bize veriljek baqy şöhratly ýaşaşymyz bolan Hudaý üçindir. İnsan bolsun, ýa-da yaradylan tebigat bolsun, hemme zat günä netijesinde ahyn alalar çekýär. Bu sebäpden Hudaýyň ahir zamanyna hemme zady täzeden dikelçek gününe diňe bir insanlar däl, hatta bütün yaradılış hem garaşýar. Ýazgy bu arada şeýle diýär. Hudaýyň öz perzentleriniň şöhratyny aýan etjek pursadyna bütün yaradılış hem sabırsyzlyk bilen garaşýar. Sebäbi yaradılış öz isleги boýunça däl, Hudaýyň isleги boýunça puşluga tabin bolupdy. Inni bolsa, Hudaýyň perzentleriniň şan şöhrata gowşan pursadyna yaradılış özünün hem çüýreme näletinden azad edilip şol şöhrata gowşaryn diýip umid edýär. Biz bütün yaradılışyň şu wagta çenli ahyn ala çekip burgu jewirlerini çekýändigini bilýäris. Diňe bir yaradılış däl, eýsem gelecekdäki şöhratyň kepili hökmüne mukaddes ruhu alan biz hem ahyn ala çekýäris. Sebäbi biz özümiziň ogurlugy alanyp bedenimiziň çüýremeden azad edilmegine sabırsyzlyk bilen garaşýarys. Biz halas edilenimiz üçin inni bu umydymyz bar. Ýöne göze görünüp duran umyd asla umyd däldir. Görüp duran zadyna umyd baglaýan barmy näme? Biz görmeýän zadymyza umyd baglap, şoňa sabırsyzlyk bilen garaşýandyrys. Mukaddes ruh hem ejizligimizde bize kömek berýär. Sebäbi biz hatta nähili we näme barada dile etmelidigimizi hem bilmeýäris. Emma mukaddes ruhun özü söz bilen beýan edip bolmajak iňildiler bilen biziň üçin töwella edýär. İnsan ýüreginiň jümmüşini bilýän Hudaý mukaddes ruhun pikirlerine düşünýändir. Sebäbi mukaddes ruh Hudaýyň islegine göre onuň halky üçin ýalbarýandyr. Biz Hudaýy söýýänler we onuň maksadyna göre çağırlanlar üçin hemme zadyň olaryň peýdasyna edilýändigini bilýäris. Çünki Hudaý olary ezelden saýlap seçdi we ogluna, ýagny İsa Mesih'e meňzetmegi owallan karar etdi. Ol muny İsa Mesih'iň köp sanly doganlarynyň arasyna nowahar, ilkinji bolmak üçin amal etdi. Bütün barlyklary gudratynda yaradan baqy sözü Rebbimiz we halasgärimiz, paçalar paçasy İsa Mesih ahir zamanyna ýene-de ähli insanlary hökm etmäge geler. We soňunda ähli zady azatlyga, çüýremeklikden çüýremezlige, ölümden ýaşaýşa, tümlükden nura gowuşdurar. Hudaý ol güni bellendir ve ähli wagdalaryny berja edişýäli. Bulary hem berja eder. Oňa iman edenler ine bu sebäpden hem diri umydda ýaşaýandyrlar we ähli zadyň özleriniň gowlugy üçin Rebbin iradasy bilen bolýandyklaryny kabul ederler. Ve bu kynçylyklarynda hem Reb İsa Mesih'iň häsiýetini meňzemeklik üçin jan çekerler. Durmuşymyzda gowy ýa-da erwet bolsun, her bir zat biziň hasda
Hudaý hon häsiyetlerde terbiýelenip ösmegimiz üçin hyzmat edýändir. Käbir kynçylyklara we problemalara biziň özümizdäki nädogry häsiýetlerimiz sebäp bolsa, başgalarına bolsa, başga adamlaryň nädogurlyklary ýa-da günäleri sebäp bolup bilýär. Bularyň bolmagyna Hudaý ruhsat berýär. Çünki olar arkaly biz imanymyzda nirede durandygymyzy ýa-da nähili häsiýetler bizde kemlik edýändigini Hudaý olar arkaly bize görkezýär. Bu sebäpden biz ilki bu problemalardan dynmak barada däl, öňürti bularda Hudaý bize näme öwretmek isleýändigi barada oýlanmalydyr. Ve mukaddes ýazgylarda Hudaýyň bize berjek hakykatlary bilen biz durmuşymyzy üýtgetmeliriz. Häsiýetlerimizi üýtgetmeliriz. Hudaý biziň kynçylyksyz, problemasyz durmuşda ýaşap, köne häsiýetlerimizde galmamyzy islemän. Öňürti biziň İsa Mesihe meňdemegimizi ol isleýändir. Eger biz bulary bilsek, şonna biz, ýagny Hudaýyň niýetiniň olarda hem gowudygyny bilsek, biz kynçylyklarymyzda hem Hudaýyň rahatlygyna we şatlygyna geçirip bileriz. Ve imanymyzy berk saklarys. Mähriban iman nakı dogandan. Belki de siz köp aladalaryň we problemalaryň, kynçylyklaryň içindesiniz. Ýöne bir zady hemişe ýatda saklaň. Biziň Hudaýymyz gowudur. Siziň üçin söýgüden doludur. Onuň niýetleri we maksatlary hemişe de biziň ýaşylygymyz üçindir. Ve eger biz Hudaýy söýmegi we hormatlamagy dowam etsek, onda ol ähli zatlary alyp biziň gowlumyz üçin ulanýandyr. Gadyrdan iýleşin. Sen günäniň we şeytanyň gulçulygyndan azat bolup, Hudaýyň perdendi bolup, onuň baky mekanyna ol bilen ýakyn gatnaşykda bolmak isleýärmisin? Bu gulçulykdan halas bolmak isleýärmisin? Ona günäliňi boyun alyp, Rep Hudaýyň öňünde towba et. We senin günäleriň muzduny tölemek üçin janyny beren halaskar we Rep bolan İsa Mesihe iman et. Ve durmuşyny oňa bagş et. Şonda sen gepleşimizde gurrun eden ajaýyp wadalara eýe bolarsyň. Ve Hudaýyň perdendi bolarsyň. Kalbyňa, durmuşyňda sana güýç berjek, kuwwat berjek, umyt berjek mukaddes ruhy kabul edip bilersin. Hudaý günäleriň bilen weýran bolýan ömrüňi dikerler we täzeler we sana ebedi gurply ýaşaýyşyny berer. Ine bu aýatda berilen ajaýyp wada bilen tamamlamak isleýärin. Hudaý ezelden saýlap seçenlerini çağırdy. Çağıranlaryny aklady. Aklanlaryny şan şöhrata besledi. Amin.